Men Hajar Aşerber. Men 20 ýyldan bäri molum kärine dähmet çekip ýörüm. Her ýyly Tomuz Dynjaş mewsumyny bir döwletimiz tarapyndan mekdepleri awatlaş işlerini geçirmeklige öýrenil ýardam edilýär. Görüşüňiz real mekdebimiň daşdöwri güllýal edip oňorlan, ähli taraplaryň bejergi işleri geçirilen mekdebiň daşdöwrüne arataçylyk işleri hem okuw ýylyna taýýarlyk işleri günnelik alınıp barylýar. Mekdepde dähmet çekýän bilim işgärleriniň ählisi öz işlerine berilen. Mektebe kabul edilýän okuwçylar her ýyly özleri üçin niýetlenen okuw synpatowlarynyň ähli taraplaryň mektebe taýýarlyk işlerinden ata-eneler hem okuwçylar hem ören hoşallyklary olaryň okuw çärelerine gatnaşyklary bilen bilim almaklyga bolan höwesleri bilen aýdyň görünüp suwd edilýär. Görüşüňiz ýaly mektebimiň daş töwrüne geçirilen awatlaş işleri bilen bir hatlarda mektebimiz ýokary hilli okuw bilim idarasy mektebimizde okuyan okuwçylaryň ählisi özlerine berilýän bilim we terbiýeden ýeterli paýlaryny alýarlar. Häzir biziň mektebimiziň täze okuw ýerine taýýarlygyny öz gözüňiz bilen hem görersiňiz. Mektebimizde girenigizden ýaşy mektebimizdäki baýrylan şertleri öz gözüňiz bilen görýär. Otowlarynyň barlygy, mekdebiň özüniň araçdalygy, okuw enjamlary bilen ähli taraplaryň üçünüňi şu mektepde dähmet çekýän ýakly işgärleriň taýdanlygynyň arada ýöpünde şeýle gurnumy göteriji, ruhumy beýeldici, ýöpünde aýda alamaty. Baralary diwarlyklarda da diňe watana bolan halka bolan tüýüni terbiýelemekle gaty uly ünsün berilýändiginiň alamaty. Görüşüňiz ýaly bilen 1 sentýabrda bilim almaklyga geljek 6 ýaşly çağlarymyz üçin niýetlenen tynpatowlar. Çağlarymyz üçin täze partalar, oturuşlar, tyn tawtaty bilen, şeýle türlü okuw esaplary bilen üçin edilen. Mundan näşerine otowda ýaltylyk üçin gerek bolan ähli taraplaryň şertleri döredilen. Tynpymyzda 6 ýaşly çağlara ýörükde dynjamakly üçin oýnarýar. Tynpatowyň öýdüni düşüp ýaly goýýar. Gatlardan ýaşy çağlar üçin niýetlenen oýunjoklar bar. Olaryň dikkati geçijik çağlar. Şoň üçin bular hem okudýar, hem oýnadýar, hem terbiýelär. Mana böyle ýurdumyzda bar bolan ýaş niýetli bilim terbiýe bermekle ähli mümkinçilikleriň döredilýänliginiň gaty uly alamaty. 6 ýaşly çağlar mektebe gelende olary 2017-nji ýyldan bäri netbook kompýuterler sowgat edildi. Olar şu kompýuterlaryň üstü bilen dünýäniň özen teknikalaryny, tematlaryny öwrenýär. Şeýle-de duruşmy ýa-da şu bilim bilen deň derejede aýlanýar. Şu çağlarny okumak üçin, daýjanyň üçin, hatda nereden şuň agytulary bilen üçünçülüğüne gerek. Bada bilim çağlarymyň daýjanyny okumak, bilim almak bilen bir hatarda etaplar olaryň haldyny üçin edýän adamlar aýdyn çaýar bolup durýar. Mana näşeri elinde çağlarymyzda häzir görýän ähli taraplaryň gerek bolan enjamlaryň döredilýänliginden gözü bilen görýän bolsa, mana dogry görýän bolsa, kär köpçülikde ýaly bir işlerini bilim ýurdumyzdaky bilim ulgamynyň şeýle özüň derejesinde de bir başgaça garaýyş bilen garaýan adamlar nädöwri bir gepler, ürünler ýaýladýanyny eşitip dogry gaýnanýar. Tezine häzir şu aýdylýan zatlaryň Türkmenistan döwletimizdäki ýaş çağlary bilim we terbiýe bermeklikdäki aýdylýan zatlaryň kärýeriniň biziň döwletimiziň ösüp barýar şeýle bir dünýäniň özen derejesindäki döwletleriň hatarına deňleşip barýan döwletimizde bir atyljak bolýan şu şartlaryna ýalan tökmekdigine ödetdirenler terbiýe daşyny da içinde de çağlar üçin okumak üçin ähli şertleri öwrenýär, öwrenip aýdyň şaýat